Germaniya Federativ Respublikasynyň ýurdumyzda täze bellenlen adatdan daşary we dowluk täze ilçisi duşmagy wagt tapanyk üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirip, dürli ulgamlarda uly ötüşler gazanýan Türkmenistanyna öz ýurduna wekilçilik etmegiň onuň üçin uly hormatlygyny belledi. Hemde mümkinçilikden peýdalanyp Germaniýanyň federal prezidenti Frank-Walter Steinmeier'iň hemde federal kansleri Friedrich Merz'iň döwlet başlarynda we gahryman arkadagynda iýeren mehirli salam ýetirdi. Hormatly prezidentimiz dostlukly ýurduň ýoly başlaryna iň gowy arzuwlaryny beýan edip, ilçini ýokary diplomatik wezipe bellenmegini gutlady. Hemde iki ýurduň arasyndaky hyzmatdaşlygy mundan meýlekde pugtranyrmaga gönükdirilen jogapkärlik işine üstünlikleri arzuw etdi. Duşuň barşyna bellenşi ýaly Türkmenistan Ýewropa Birleşiginiň ýurtlary bilen gatnaşyklary ösdürmäge aýratyn ähmiýet berýär. Bu wagtda Germaniýa Türkmenistanyň Ýewropadaky itaat hyzmatdaşlarynyň biri bolup durýar. Ýurdumyz Germaniýa Federativ Respublikasy bilen hyzmatdaşlygy ýylary hormat goýmak, ananşmak, din hukuklyk we birik birigiň beýikliklerini nazara almak etatyna iýdigdirlik ýeňeldiýär. Türkmenistan hem de Germaniýa halkara guramalaryň ilkinji nowatda Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerini işin hyzmatdaşlygy diýerler. Ýurtlarymyz Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerini ýöňe türleýän başlangyçlary ýylary gollaýarlar. Türkmenistan Germaniýa bilen halkara parahatçylygy, howpsuzlygy we durnukly edişi pugtrandyrmak, daşkur şow goramak, howanyň üýtgemegine garşy göreşmek, tebigy serişleri netijeli peýdalanmak we durnukly ediş maksatlaryna ýetmek meselelerini hyzmatdaşlyk edýär. Şoň bilen baglanykda Merkezi Aziýa Germaniýa formatyna hyzmatdaşygyň aýratyn ähmiýeti bellenildi. Bellenşi ýaly Türkmenistan bir formata tebit ösüşi, ykdysady gatnaşyklary pugtrandyrmak, ulug ara baglanşygyny giňeltmek hemde birlikdäki başlangyçlary ilerletmek üçin möhüm gural hökümine garaýar. Şeýle hem ýurtlarymyz tewda ykdysady hyzmatdaşlygyny ösdürmegine möhüm ähmiýet berýär. Şoň bilen baglanykda ykdysady hyzmatdaşlygy ilerletmegiň möhüm guraly hökümine tewda ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen-German iş toparynyň hemde German ykdysadyetiniň Günnäger komitetiniň alyp barýan işiniň orny bellenildi. Talyk görüşlüğümünde köp ýyllyk Türkmen-German hyzmatdaşlygy netijeli gatnaşyklaryň nusgalyk mysal bolup durýar. Bir hyzmatdaşlygyň çäklerini türkmen lukmanlary bilen tejribe alşmak, olaryň hüner derejesini ýokarlandyrmak we iň gowy Ýewropa lukmançylyk tejribesini öwrenmek maksady bilen Germaniýaly bilermenler bilen iýdigdirli gatnaşyk alınıp barlýar. Medeni ansanperwer ulgamdaky hyzmatdaşlyga da uly ähmiýet berilýär. Bir hyzmatdaşlyk döwletara gatnaşyklaryny pugtrandyrmagyň möhüm guraly bolup, dostlukly halklarymyzy ýakynlaşdyrmaga hyzmat edýär. Şunda bilim ulgamyna gatnaşyklary hyzgysanyna ýokary hüner derejeli işgärler taýýarlamak, döwrewap bilim we tejribeni alşmak ulgamynaky hyzmatdaşlygy aýratyn ünsürlýär. Diplomat duşmagy döredilen mümkinçilik üçin ýeni döwrege hoşallyk bildirip, diýip bolan dostlukly gatnaşyklary hemme taraplan ösdürmek hemde iki ýurduň we olaryň halklarynyň beýikligine laýyk gelýän German-Türkmen hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmek üçin ähli tagallalary etjekdigini anandyrdy.